Türkmenistanyň ýöriti gulluklarının işärleri ýurdun ähli ýokary okuw jaýlarynda studentlary şugulçylyga çekmek boýunça hereketlerini güýçlendirdiler. Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary ýurdun birnäçe ýokary okuw jaýynyň studentlary we mugallimleri bilen söhbetdeş bolup ýagdaýy anykladylar. Maňa gurrun bermeklerine göre ýokary okuw jaýlaryndaky adaty kurator gözegçilerden başga da Milli Howpsuzlyk Ministrliginden birnäçe adam işleýär. Olar ähli kurslardaky studentleri çekerler we olaryň ýurtdaky ýagdaýlardan studentleriň bayramçylyk çärelerine çekilmegi ýaly zatlardan nägileligini mälim edýän kursdaşlary barada habar bermegini talap edýärler diýip habarçylarymyzyň biri aýdar. Habarçymyzyň sözlerine görä şugulçylyga çekilen studentleri öz ýaşdaşlary bilen nägileligiň üstüne atýan dürli temalary nädip gozgamalydygyny we soň gurrundaşlyga aktiv goşulýanlary hataba almalydygyny öwredýärler. Şeýle-de potensial şugulçylara ýurtda peteklenen websaytlary girmek üçin VPN ulanýan WhatsApp we Telegram ýaly messengerlerden peýdalanýan kursdaşlaryny nädip anyklamalydygyny öwredýärler. Munyň üçin olara mümkin bolduğundan kursdaşlarynyň telefonlaryny görmek we habarlaryny okumak, suratlaryny görüp çykmak üçin mümkinçilik tapmagy talap edýärler diýip habarçymyz belliýär. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä studentlerden başga da şugulçylyga mugallimleri hem çekerler we olary işini ýitirmek howp astynda ýygjam hyzmatdaşlykda bolmagy mejbur edýärler. Emma studentlere teklip edilýän hyzmatdaşlygy derek olaryň okuwyny gutaran soň gowy işe ýerleşmegine yardymy teklip edýärler. Adatlyk radiosynyň habarçylary we garaşsyz media terýişçileri Türkmenistanly ýaşlaryň bir barada howpsuzlyk gulluklarına habar ýetirmek, şugullamak işlerine çekilýänligini ençimegedek habar berdi. Hususan da şugulçylaryň daşary ýurtlarda okuyan Türkmenistanlylaryň arasynda giňden ulanylýanlygy aýdylypdy. Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan studentler hergedek Türkmenistana dolanyp baranda soraga çekilýändiklerini gurrun berdi. Söhbetdeşlerimiziň biri Türkiýede aspiranturada okuyan Türkmenistanly özüniň Türkmenistana baranda howpsuzlyk gullugynyň edarasyna çağırlandygyny gurrun berdi. Beýleki ýurtlarda okuyan türkmen talipleriniň arasynda ýagdaý nähili, ony anyk aýdyp biljek däl ýöne Türkiýedäkileriň arasynda ýörite ilçihana tarapyndan bellänen wekiller bar. Ýagny olar gündelik durmuşda we umumy ýaşaýyş jaýlarynda bolup geçýän hadisalary komitete ýetirip durýarlar. Türkiýede okuyanlar öz aralarynda ilçihana tarapyndan ýörite bellenen talip wekilleriniň kimdigini gowy bilýär we şonuň üçin hem hemişe ätýaşly hereket edýärler diýip özüni aman diýip tanadan Türkmenistanly student gurrun berdi.